Mugallim nerede mugallim? Näme gitti o mugallim? Mugallim. Kim mugallim o? Kim mugallim diyenim kim o? Mene tanam o gaýdy otyna prosto bardy danym Alşer Sahatov orsça gurlama dedi. Türkmençe gurlay dedi. Garym atym edip dedi. Düşünemi dok senin näme aýdýanyňa dedi. Ine baý tupan turdy. Var öýle tupan turdy töleýler geldi. Ýeje bajam galmady dogundaýlar da galmady bar gitdiler. Soňundan hem hiç tat bolmadyk galakdy söwümdi. Hiç kime diýip otyrlar. Ey baş bodugja. Söwülmedi gep galmady sonundan hem söwlen o diýär gelip adamlar aýdýar o gelip efiriňizde gelip soraw berýän näme üçin hüjüm edýäňiz näme üçin o derejede haýwat atýaňyz näme üçin efirden çykarýaňyz ýa blog edýäňiz diýýärler da o soraw berýärler o şart gün blog negativ soraw bermek bolmaýar negativ soraw berýäň gün blog gün blog alternativ istat diýmeli däl öz pikiriňi ama etmeli däl soraw bermeli däl.